بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الذي شرف مقام نبيه ورفع درجته وخصه يوم القيامة بالشفاعة العظمى فهو الشافع المشفع والصلاة والسلام على من عم خيره ونفعه وعلى آله وأصحابه ومن اتبع سبيله أما بعد قال الله تبارك وتعالى في القرآن العظيم فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا وإذا قال الله تبارك وتعالى في مقام آخر ولسوف يعطيك ربك فترضى صدق الله المولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما أنا لكم مثل الوالد أعلمكم صدق رسول الله ونطق حبيب الله أما بعد Aziz mutedeyyin muhlis kowumlar Hemeden awal Esselamu aleýkum we rahmetullahi taala we berekatuh. Saniýen biz o sizleri ýokdan bar eden guna-gun ni'matlara gark eden sehat salamatlyk nesip eden we alaý ni'mat bolan eşrefil mahlukat bolan ahyrzaman pygamberi bolan Habibullah bolan Hezreti Muhammed Mustafa sallallahu aleýhi we sellemiň özüne ummat aýlandyran Allah tebarek we taalanyň özüne sansyz hamd-u senalar bolsun. We ol zat şerifiň hemişe magfyreti, bereketi, rahmeti, hifazaty biz-u sizleriň üstümize bolsun. Aziz jemaatlar, eşrefil mahlukat bolan, ahyr zaman peýgamberi bolan, peýgamberi üçin gözýaş döken, her kesden mihriban bolan peýgamber Hezreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi we sellem Allah tebarek we taalanyň biz usulleri munuň şekilli peýgamber özüne ummat etmesi ullakan bir nimet bolup gelo. Allah tebarek we taala Peygamber aleyhissalatu vesselamyň her kesden ummatyna mihribanlygyny Kur'an-ı Azimüşşan'da beýan edip gelo. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun aleyhi ma anittum harisun aleykum bil mu'minina raufur rahim. Her aýna geldi sizlere öz nefsleriňizden, öz jynslaryňyzdan bir rasul, bir peýgamber geldi. Azizun aleyhi ma anittum. Sizleriň üstüňize gelen muşakgatdan, sizleriň üstünde gelen müşkilatdan Onuň özi hem gaty görüp duran, onuň özüne hem eser edip duran Harisun aleýkum bil mu'minine raufur rahim Sizleriň hidaýat tapmaklygyňyza haris, sizleriň hidaýat tapyp kamýap tapmaklygyňyza gaty mutewejji, höwes edip duran we rauf muhabbetli sizlere rahim özem gaty mihriban. We ýene Hezreti Ebu Hüreýre razyýallahu taala anhu Pygamber aleyhissalatu vesselamdan hadys rowaýat edip aýdýarlar, aýtdy Pygamber aleyhissalatu vesselam Men sizlere ata-eneňizden hem mihriban Ata-eneňizden görä hem men sizleriň özüňize gaty mihriban, sizlere diniňizi tälim beron, sizlere etmeli wezipeleriňizi tälim beron, sizleriň hidaýatyňyzy isläp duran, kämýaplygyňyzy isläp duran men ata-eneňizden görä sizlere gaty mihribandyryn diýip, Pygamber aleýhissalatu wessalam şeý diýdiler. Ýene hezreti Ebu Hüreýre razyýallahu taala anhu rowaýat edip gelo, aýtdy Pygamber aleýhissalatu wessalam, Innama meseli we meselu ummeti. Meniň we meniň ummatymyň mysaly. Misli bir adam şekilleýi ki, ot ýaksa, ýa bir paýnus çyrada çyra ýaksa, Fejealeted-dewabu wel-feraşu ýekane fihi. We daş-töwereginde feşşedir, kebelekdir, şoňa meňzeş haýwanlar ýaňky oduň daşynda aýlanyp durarlar, şol oduň özüne gaçjak bolup. Fe ana ahizun bihijzikum we entum tekahhamune fih. Men sizleriň eliňizden tutup, sizleriň gapdalyňyzdan tutup, sizleri otdan nejat berjek bolup duran adam şekillek, sizler bolsaňyz şol oda girjek bolup şonuň köşünde bolup duran şekillek. Bir garaňky ýerde bir çyra ýakylsa, ýa bir ot ýakylsa, çyranyň daşyndan ne bela kebelekler, feşşeler aýlano, ýöne aýlanyşyp o tarap bu tarap gidişip du, şol oduň özünde özüni zygjak, özüni köýdürtjek, özüni öldürtjek. Ýa bir meýdanlykda ot ýakylsa, onuň özüne feşşeler, kebelekler baryp uro, ol ot olaryň özüni köýdürip gowura. Sizler şol oduň özüne girjek bolup duran haýwanlar şekillek, kebelekler şekillek, peşşeler şekillek, men bolsanym sizleri şol otdan gutarjak bolup duran adamyň mysalynda diýip Pygamber aleýhissalatu wessalam şeý diýýär. Hezreti Resul Ekrem sallallahu aleýhi we sellem ummatyna mähribanlygy, muşfyklygy mundan hem mälum bolup geler. Hezreti Abdullah ibn Amr ibn As radiyallahu taala anhu aýtdylar, Batakyk Pygamber aleýhissalatu wessalam Allah tebarek we taalanyň aýatyny tilawat etdiler. Kaýsy aýatyny? Sure Ibrahimiň 36-njy aýatynda Auzu billahi mineşşeýtanirrajim. Rabbi innehunne adlalna kesiren minen nasi femen tebi'ani fe innehu minni we men asani fe inneke gafurur rahim. Eý Perwerdigara, bataky şul butlar köp merdimleriň özüni gümra etdi. Bes eger şol butparastlykdan dänip, tartynyp, özüni uzak edip, Maňa taby bolsa, ol Meniň jümlämden. Eger Maňa taby bolman, Maňa isýan etse, Maňa taby bolmasa, butparastlygyň özünde dowam etse, onda sen bilosyň, olar bilo diýip, Allah tebarek we tealanyň özüne tabşyr. Ýene Hezreti Isa aleýhissalatu wessalam Sure-i Maidanyň 118-nji aýatynda Allah tebarek we tealanyň aýatyny Pygamber aleýhissalatu wessalam tilawat etdi. Ol näme? In tuazzibhum fe innehum ibaduk. Hezreti Isa aleýhissalatu wessalam aýtdylar, Eý päk Perwerdigara, eger azap berseň şolaryň özüne, bes olar öz bendäň. We in tagfir lehum eger magfyret etseň, onda-da sen Azizsiň, Hekimsiň, her bir eden işiňde hikmet bar. Sen özüň bilorsyň diýip, ummatyny, günähkär ummatyny, özüne taby bolmadyk ummatyny, musulman bolmadyk ummatyny Allah tebarek we taalanyň özüne tabşyrdy. Şol aýatlaryň özüni okan wagtynda Pygamber aleýhissalatu wessalam iki ellerini ýokary galdyryp, Allahumma ummeti, Allahumma ummeti. Eý bary Hudaýa, meniň ummatymyň haly nähili bolar, meniň ummatymyň haly nähili bolar diýip, ellerini ýokary tutup, Allah tebarek we taalanyň öňünde nalyş etdi we gözýaş dökdi. Allah tebarek we taala Hezreti Jebraýyl aleýhissalatu wessalama aýtdy, Ýa Jebraýyl, bar git Hezreti Muhammet sallallahu aleýhi wesellemiň özüne, Halanki, Allah tebarek we taala Pygamber aleýhissalatu wessalam näme üçin gamgyn bolanyny, näme üçin gözýaş dökgenini bilip durandy. Şonda hem Jebraýyl salatu wessalamy iberdi, Ýa Jebraýyl, bar git, meniň dostum, meniň habibim Muhammed Mustafa sallallahu aleýhi wesellem näme üçin gamgyn bolo, näme üçin gözýaş döko, bar halyny sora. Bes, Jebraýyl salatu wessalam geldi Pygamber aleýhissalatu wessalamyň ýanyna. Bes, Pygamber aleýhissalatu wessalamdan sorady, Ýa Resulallah, sen näme üçin gamgyn bolasyň, näme üçin aglydusyň? diýip, gözýaş dökediň diýip. Pygamber aleýhissalatu wessalam aýtdylar, Meniň näme üçin gözýaş dökdüranymy, meniň näme üçin gamgynlygymy Allah tebarek we taala bilip dur. Allanyň özi bilip dur, men ummatym üçin gözýaş dökon, ummatymyň ahwaly üçin, ummatymyň üstüne geljek işler üçin men gamgyn bolan. Hezreti Jebraýyl aleýhissalatu wessalam Allah tebarek we taalaň huzuryna gitdi, Ýa Allah, ýa Perwerdigara, seniň habibiň, seniň dostuň bolan Hezreti Muhammed Mustafa sallallahu aleýhi wesellem ummaty üçin gamgyn bolupdyr, ummaty üçin gözýaş döküpdir diýdi. Bes Allah tebarek we taala Hezreti Jebraýyl salatu wessalamy ýaňdan iberip gowerdi. Bar aýt, meniň dostuma, ol Muhammed Mustafa sallallahu aleýhi wesellemiň özüne aýt. Inna senurzike fi ummatik we la nesuk. Men tizlikde ol Habibimi razy ederin ummaty hakynda, ol ummatyny ýatdan çykarman, ummatyny, ummaty üçin men öz dostum bolan, Habibim bolan, ahyrzaman pygamberi bolan Muhammet sallallahu aleýhi we sellem gamgyn etmen diýip, Jebraýyl salatu wesselama şeý diýdiler. Ýene Pygamber aleýhissalatu wessalamyň ummatyna intihaýy dereje şefekat we mähribanlygy barlygy mundan mälim bolup dur. Wagtyky Hezreti Pygamber aleýhissalatu wessalam Miraç gijesinde asmanyň özüne çykdylar. Allah tebarek we taalanyň huzuryna çykdylar Miraç gijesinde. Şol wagtyň özünde Allah tebarek we taala Pygamber aleýhissalatu wessalamyň ummatyna 50 wagt namazyň özüni farz aýlandyrdy. Pygamber aleýhissalatu wessalam ummatynyň üstüne 50 wagt namaz bilen gaýdyp geldiren wagtynda Hezreti Musa aleýhissalatu wessalamyň özüne duşa Hezreti Musa aleýhissalatu wessalam sorady: "Ýa Muhammed, Allah tebarek we taala seniň ummatyňa nämäni emretdi, nämäni farz aýlandyrdy?" Pygamber aleýhissalatu wessalam jogap berýärler: "Meniň ummatyma Perwerdigarym 50 wagt namazyň özüni farz aýlandyrdy." Onda Hezreti Musa aleýhissalatu wessalam aýdy, Eý Muhammet, git sen yzyňa, Allanyň huzuryna bar, seniň ummatyň 50 wagt namazyň özüni berpa edibilmez, ýerine ýetiribilmez, sen git, kemelt diýýär. Pygamber aleýhissalatu wessalam bar-bar, tekrar-tekrar, kança mertebeler Allah tebarek we taalanyň huzuryna baryp, her baranda azrak kemeldip, ahyryn mertebe ki bäş wagt namaz, şonuň bilen Pygamber aleýhissalatu wessalam bizlere bäş wagt namazyň özüni 50 wagt namazdan kemeldip, bäş wagtyň özüne getirip, bul ummatyň özüne bäş wagt namazyň özüni farz aýlandyrar. Mundan mälum bolup durar, eger Şol 50 wagt namazyň özi bilen gaýtsady, onda hamaha bul ummat muşakgada düşjekdi. Bul ummat 50 wagt namazyň aşagyndan çykyp biljek däldi, eziz jemagatlar. Şul bäş wagt namaz, şunuň özüni gyn eda edip bilos biz ummat. 50 wagt namaz bolsa, onda biziň halymyz gaty harap boljakdy. Şu jähetinden Pygamber aleýhissalatu wessalam ummatyna mähribanlygy üçin, şefakatlygy üçin Pygamber aleýhissalatu wessalam Allah tebarek we taalanyň 50 wagt namazyny bäş wagt namazyň önüne getirdi. Sanyny getirdi. Lekin sowaby aýny bir adam iki bäş wagt namaz eda etse, şol 50 wagt namazyň sowaby berilmeli. Syrf sadaja sany kemeldi, sowaby şol 50 wagt namazyň sowablygyna duran eziz jemaatlar. Bul hem bir alama, bir işara bolup geler ki, Pygamber aleýhissalatu wessalam ummatyna gaty mihriban eken. Ýene Hezreti Resul Ekrem sallallahu aleýhi we sellemiň ummatyna şefakaty, mihribanlygy mundan mälim bolup dur. Hezreti Aýşe radiyallahu taala anha aýdy olar, wagty ki gördüm men bir gün Pygamber aleýhissalatu wesselamy hoş bolup namaz okap duran wagtlarynda bes aýtdym men ýa Resulallah ud'ullaha li dua et meniň üçin meniň hakyma dua et namazyňda ýa Resulallah Bes Pygamber aleýhissalatu wessalam aýtdylar, Allahumma gfir li Aişete ma taqaddama min zenbiha we ma ta'akhkhar. Eý bar Hudaýa, magfyret et şil Aişäniň mundan ötendäki, mundan öňde öten günalaryny we mundan soňky etjek günalaryny hemmesini magfyret et diýip, Hezreti Aişe razyýallahu taala anhanyň özüne hakyna doga etdiler. We ma asarrat we ma a'lanat we ene magfyret et ol günaýy ki merdime gözüne görkezip edipdir we ol günany ki merdime gözüne görkezmän edipdir hemme günasyny magfyret et diýip Hezreti Aýşe sahybyň hakyna doga etdiler. Bes Hezreti Aýşe sahyp Pygamber aleýhissalatu wessalamyň dogasyndan gaty hoş bolup fadahikat Aýşeta Hezreti Aýşe sahyp şunuň şekile güldüler, hatda ýeke gülküden görä, kellesi ýere gaçar şekillek boldy. Şunuň şekile hoş bolup güldüler. Bes Pygamber aleýhissalatu wessalam aýtdylar, Ýa Aýşe, aýa meniň seniň hakyňda doga etmekligim şunça seni güldürdimi? Hezreti Aýşe razyýallahu taala anha aýtdylar, Wa ma li la ýesurruni duaika, meni seniň doga etmekligiň güldürmese, başga näme zat güldürip biler ýa Resulallah? Şol güldürdi, şol hoşwagt etdi meni. Bes Pygamber aleýhissalatu wessalam aýtdylar, Wallahi inneha le duai li ummeti fi kulli salatin. Kasam Allanyň özüne, meniň şul doam her bir ummatym üçin her bir namazda bar diýdiler. Bu bir ullakan beşarat eziz jemagatlar, bir ullakan mihribanlygy Pygamber aleýhissalatu wessalamyň biz ummaty barada. Ýene Pygamber aleýhissalatu wessalam. biz ummatyna gaty mihribanlygy üçin, gaty gamharlygy üçin, gaty bizleri düşünenligi üçin köp zatlary bizleriň üstümize farz-u wajyp aýlandyrmaklykdan uzak tutdy. Hemçinaniki, Hezreti Ebu Hüreýre radyýallahu taala anhu Pygamber aleýhissalatu wessalamdan rowaýat edip aýtdylar, aýtdy Pygamber aleýhissalatu wessalam, Ve lewla en eşukka ala ummeti ma ka'adtu halfe seriýetin ve levedidtu enni uqtalu fi sebilillah summa uhýa summa uqtalu summa uhýa summa uqtal. Eger men meniň ummatyma muşakgat bolmas bolmasyndan bolmasyndan gorkmasadym, Meniň ummatyma gaty kynçylyk bolar diýip şondan howp etmedik bolsadym, onda men hiç bir leşgeriň yzyna galmazdym. Çünki men arzuw edon, men Allanyň ýolunda urşup öldürilsem, anyndan soň ýaňdan direlilsem, ýaňdan öldürilsem, ýaňdan direlilsem, ýaňdan şehit edilsem, şuny men arzuw edon, şuny halydon, bady hem hemme seriýanyň, hemme leşgeriň yzyna düşüp gitmedim, öňüne düşüp gitmedim, taýynki meniň ummatymyň üstüne bul işiň ol muşakgat bolmasyn diýip. Ýene Zeýd ibn Halid Juhani radyýallahu taala anhu aýtdylar, Eşitdim men Resulullah sallallahu aleýhi we sellemden aýtdylar, Lawla an aşukka ala ummati le amartuhum bis-siwaki inda kulli salatin we la akhartu salatal işa ila sulusil leýl. Eger meniň ummatyma kyn bolar diýip, meniň ummatymyň üstüne müşkilat bolar diýip, şundan howf etmedik bolsam, Şundan gorkmadyk bolsam, onda emr ederdim ummatyma her bir namazda meswak urmaklygyň özüne we ene namazy huftanyň özüni gijäniň üçden birine çenli tahyr edip okaň diýip şuny emr ederdim. Halanki, men gorkdumyki, men howf etdimiki, eger bularyň özüne emr etsem, onda meniň ummatyma muşakgat bolar, etmesi, ol emriň özüni ýerine ýetirmesi, eger ýerine ýetirmese, maňa muhalyfetçilik etmesi, onuň özi hem bir Hop, günä bolup gelo. Onuň özi hem bir müşkilat bolup gelo. Etmeleri bir müşkilat, etmesizligi ondan beter müşkilat. Şu jähetinden men ummatyma müşkilat bolmasyn, kynçylyk bolmasyn diýip, bularyň özüne emr etmedim diýýär Pygamber aleýhissalatu wessalam. Ýene Pygamber aleýhissalatu wessalam wagtyky aýallar bilen aýallar mesjitden gaýtarylmadyk wagtynda Pygamber aleýhissalatu wessalamyň zamanasynda Aýallar hem jemagat bilen mesjide gelip namaz okydydylar. Şol wagtyň özünde Pygamber aleýhissalatu wessalam aýdydylar, Men halydun namazyň özünde ullaka uzyn suralar goşup, namazyň özüni daraz etmekligi halydun. Lekin bir çaganyň agysy meniň gulagyma gelo we gorkonyki şol çaganyň enesi meniň yzymda namaz okap durandyr. Men eger namazyň özüni uzak etsem, Ol enäniň özüne, ol çaganyň özüne muşakgat geler, teklif geler diýip, namazyň özüni hulasa edip okydydylar. Bul hem bir alame-i mihribanlyk bolup gelo Pygamber aleýhissalatu wessalam ummatyna. Ýene eziz jemagatlar, bul dünýäniň özünde Pygamber aleýhissalatu wessalam ummaty üçin gözýaş döküp, gamgyn bolup, dua edip ötenler her wagtyky ahyr Kyýamat güni bolup, ahyret güni bolanda ýene bul ümmaty ol Pygamber aleýhissalatu wessalamyň şefagatyna muhtaç bolup geler. Ýene Pygamber aleýhissalatu wessalam bul ümmatyna şefagat etmek etmek hop şefagat etmeli bolup geler. Pygamber aleýhissalatu wessalamyň bir iki kysym şefagaty bar. Bir şefagaty kubra, bir şefagaty sugra. Şefagaty kubrasy bir bul ümmatyň özüne-de Bir öz ummatyna-da, belki tamam ummatyň özüne şefagaty bolup geler. Şefagaty sugra, bul has öz ummatyna şefagaty bolup geler. Şefagaty kubrasy, eziz jemagatlar, hulasa tarykada aýtsak, Pygamber aleýhissalatu wessalam aýtdylar, Hezret Ebi Said Hudri radiyallahu ta'ala rowaýat edip geler bu hadysyň özüni. Ana sayyidu weledi Adam. Men Adam aleýhissalatu wessalamyň öwlatlarynyň iň serdary bolaryn kyýamat gününde wala fahra, lekin muňa fahr edemok men. We biyedi liwa'il hamd. Ýene meniň elimde boljak hamdyň liwasy. Hamdyň baýragy meniň elimde boljak, muňa-da fahr edemok, gopalamok. We ma min nebiyyin ýewme izin Adam. Femen siwah illa tahtahu liwai. Ol günüň özünde hiç bir pygamber bolmaz. Megerem meniň liwamyň, meniň baýragymyň aşagynda toplanjaklar. We ene we ana awwalu men tenşakku anhu'l ard we ene men awwalin neferi ki kyýamat gününde ýer ýarylyp awwalin turjak neferem men. We la fahra muňa da fahr edemok. Kal, anandan soň aýtdylar Pygamber aleyhissalatu vesselam, Feyefza'un nasu selase faz'at. Merdimler grup-grup bolup, üýşüp, tamam ummatlar, tamam musulmanlar grup-grup bolup Hezreti Adam aleyhissalatu vesselam ýanyna geler. Ýa Adam, siz biziň atamyz, Hemme ynsanyň atasy, bu günki gün bize şepagat et, Perwerdigaryň huzuryna çyk, bizler üçin şepagatçy bol, bizleri gutar azabyň özünden diýip. Hezreti Adam aleýhissalatu wessalam aýdarlar, Men ýer ýüzünde, men awwelin isýan iki, hop, meniň özüm Allah tebarek we taalanyň öňünde günä, günä etdim we şol günäm sebäpli men ýere düşürildim. Men Allah tebarek we taalanyň huzuryna çykabiljekdä, baryň sizler Nuhuň, Hezret Nuhuň ýanyna baryň diýip. Hezret Nuh aleýhissalatu wessalam ýanyna iberdiler. Hezret Nuh aleýhissalamyň ýanyna gelerler. Ol aýdar ki, men öz kowumymyň hakynda betdua etdim. Meniň betduam sebäpli hemme ynsanlar heläk boldy. Men hem şepagat edibiljekkä, baryň Hezret Ibrahim aleýhissalamyň ýanyna baryň. Hezret Ibrahim aleýhissalamyň ýanyna gelerler. Bes Hezret Ibrahim aleýhissalam hem aýdar, men ömrümde üç mertebe ýalan sözledim, şonuň üçin men sizlere şepagatçy bolup biljekdä. Wakyda bul ýalan däldi. Lekin özi pygamber bolandan soň ulul azm pygamber Allanyň özi mukarrabin, ýakyn, hop, adam bolandan soň bul zatlaryň özi özüne ýalan hasap edip gele wakyda ýalan däldi. Wagt ýok. Hop, tafsylan aýdara, munuň hemmesini owalam bar-bar aýdyp geçildi. Inşallah ýene wagty bolan pille tafsylan aýdyp öteris. Hezreti Ibrahim aleýhissalatu wessalam aýdar, gidiň sizler. Hop, Hezreti Musa aleýhissalatu wessalam ýanyna gidiň. Musa aleýhissalatu wessalam ýanyna gelerler. Musa aleýhissalam aýdar, Men maňa emr edilmedikden owal men bir nebsiň özüni öldürdim. Şu jähetden men bu gün sizlere şefaatçy bolup biljekdä. Gidiň sizler Hezreti Isa aleýhissalamyň ýanyna. Hezreti Isa aleýhissalamyň ýanyna gelerler. Hezreti Isa aleýhissalam aýdar, Bu gün sizlere ahyrzaman bolan pygamber Hezreti Muhammed Mustafa sallallahu aleýhi we sellem şondan başga sizlere şefaatçy bolup bilmez. Şondan başga hiç kim hop Allanyň huzuryna çykyp şefaat edip bilmezler. Sizler şolaryň ýanyna gidiň. Gelerler Hezreti Muhammed sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna. Bes Hezreti Pygamber aleýhissalatu wessalam ýanyna geler. Pygamber aleýhissalatu wessalam jennetiň işiginiň gulpuny zynjyryny kakar, şeýdip tak-takladar. Bes aýdylar, Kim sen? Bes Pygamber aleýhissalatu wessalam aýdarlar, Men Muhammet sallallahu aleýhi wesellem. Bes onuň üçin jennetiň işigi açylar. Onuň özüne tazim ederler. Merhaba diýerler, hoş geldiň diýerler. Soň şol jaýyň özünde Pygamber aleýhissalatu wessalam maňlaýyny ýere goýup, Allah tebarek we taaladan dilär. Allah tebarek we taala sena hamd sena aýdar, anondan soň Pygamber aleýhissalatu wessalam Allah tebarek we taala gygyrar, Göter kelläňi, dile näme dileseň diýip. Kime şefaatçy bolsaň şefaatyň kabul. Anandan soň Pygamber aleýhissalatu wessalam tamam ummatyň özüne, has bir ummaty-da hemme ummatlaryna ol günüň önünde şefaatçy bolup, dowzahdan nejat berer. Allah tebarek we taala hem Pygamber aleýhissalatu wessalamyň şefaatyny kabul eder. Bul şefaat-y kubra bolup geler. Şefaat-y sugra Pygamber aleyhissalatu vesselam kyýamat gününde ol adamlary ki günasy sowaby terazuda çekilen wagtynda mizan terazu gurup terazuda çekilen wagtynda hem sowaby hem günasy ikisi bas barabar bolan ummatyna Pygamber aleyhissalatu vesselam şefaat etmek ki cennete dahyl etjek. Bul bir şefaat, bir kysmy şefaat. Ýene bir kysym Pygamber aleýhissalatu wessalam ummatlaryndan ol ummatlary ki, olaryň hakynda sizler jähennemi, sizler jähenneme gitmeli diýip emr bolan ummatlarynyň özüne hem Pygamber aleýhissalatu wessalamyň şefaaty bilen dowzahdan nejat tapyp jennete dahyl bolar. Hatda bular barada Imran ibn Huseýn razyýallahu taala anhu Pygamber aleýhissalatu wessalamdan rowaýat edip aýdýarlar, Aýt Pygamber aleýhissalatu wessalam, Ýuhraju kowmun minen nar bi şefaati Muhammedin sallallahu aleýhi wesellem. Çykarlar bir kowmuň özi dowzahyň özünden Pygamber aleýhissalatu wessalamyň şefaat etmekligi bilen, Feýedhulunel jenne, bes jennete dahyl bolarlar, Ýusammunel jähennemin, olaryň özüne jähennemiler diýip at bererler. Ýene bir kysmy şefaat. Pygamber aleýhissalatu wessalam öz ummatyndan ol ummatlary ki salyh, ýagşy amallar enjam beren, günasyndan sowaby köp bolup, jenneti bolan ummatyna hem şefaat edip, olaryň derejesiniň belent bolmaklygyna şefaatçy bolup, olaryň derejesini işlän, eden amallarynyň barabarynda bir dereje beren Pygamber aleýhissalatu wessalamyň şefaaty bilen ol derejelerden ýokarrak derejeleriň özüne barmaly bolup geler. Ýene bir kysmy şefaat Pygamber aleýhissalatu wessalam Bazy bendelerine şefaat eder, ol Pygamber aleýhissalatu wessalamyň şefaaty bilen biduni hisap jennetiň özüne dahyl bolar. Hezret hemçinaniki Hezret Ukkaş razyýallahu taala anhunyň hadysynda Pygamber aleýhissalatu wessalam aýdarlar, Meniň ummatymdan 70 müň neferiň özi biduni hisap jennete dahyl bolmaly. Hezreti Ukkaşa razyýallahu taala anhu şo bada aýtdylar, Ýa Resulallah, doga ediň, men hem şol 70 müň neferiň içinden bolaýyn diýip. Hezreti Muhammet sallallahu aleýhi we sellem doga etdiler. Hezret Ukkaş razyýallahu taala anhu hem şol 70 müň neferi ki biduni hisap jennete dahyl bolmalydy, şolaryň içine goşuldy. Bul hem Pygamber aleýhissalatu wessalamyň şefaaty bilen 70 müň nefer bihisap jennete dahyl bolmaly. Ýene bir kysmy şefaat bazy kafirleriň hakynda şefaat. Pygamber aleýhissalatu wessalam bazy bu dünýadan kafir öten Ummatynyň hakynda şefaat etmeli. Pygamber aleýhissalatu wessalamyň şefaaty bilen dowzahyň içinde hem azaby ýeňlemeli. Hemçinaniki Abbas ibn Abdulmuttalyp razyýallahu taala anhu aýtdylar, Nebi aleýhissalatu wessalamyň özüne, Ma agneýte an ammik, Ataň dogany Ebu Talyp seniň ammaň bolu, sen şonda näme faýda ýetişdirdiň? Halanki ol seniň özüňi ýetişdirdi, saňa eýe çykdy, seniň üçin tep-talaş etdi, kafirleriň saňa ezýet we azar bermekligine saňa penahgah boldy, seniň üçin köşş etdi, sen şonuň üçin näme iş etdiň? Kal, Pygamber aleýhissalatu wessalam aýtdylar, Huwe fi zahzahin min nar. Ol dowzahda bir azaby ýeňiljek bir ýeriň özünde bolmaly. Welewla ana lekana fid-derkil esfel minen-nar. Eger men bolmasadym, meniň şefagatym bolmasady, onda Ebu Talybam başga kafirler şekillek dowzahyň iň aşaky menzilesinde bolardy. Pygamber aleýhissalatu wessalamyň şefagaty bilen Hezreti Ebu Talyp imansyz bu dünýäden öten kafir halatda öten bady hem Pygamber aleýhissalatu wessalamyň şefagaty bilen kafir bolsa hem azaby ýeňlejek eken eziz jematlar. Allah tebarek we taala Kyýamat gününde bazy ynsanlaryň özüne şefaat izni berjek, şefaat ijazasy berjek, ana şol şefaat hem Allah tebarek we taalaň ijazasy bilen bazy ynsanlar bazy ynsanlaryň özüne şefaat edebiljek. Hemşire ki Pygamber aleyhissalatu vesselam şefaat etmesi şekilde. We ýene şefaat etjek adam ýa magfur bolmaly, ýa masum bolmaly. Pygamber aleýhissalatu wessalam günadan masum, hiç bir güna eden däl, günadan masum, ol mustahyky şefaat bolup geler, Pygamber aleýhissalatu wessalam şefaat etmeklige mustahyk bolup geler, çünki günadan masum. Ýene Allah tebarek we taalaň ijazasy bilen şefaat etjek. Ýene şefaat etjek adam magfur bolmaly, magfyret edilnen bolmaly. Hemçinaniki şehitler Allah tebarek we taala nyň ýolunda jihad edip, Şehit bolanlar, ganyny, janyny fida edenler, olar hem Allanyň nezdinde günadan magfur bolmaly, olar hem Allanyň ijazasy bilen şefaat etmeli bolup geler. Ýa ulamaý kiram, hakkany ulamalar, ilmine amal etdiren ulamalar, waky ulamalar hem magfur bolmaly, olar hem Allah tebarek we taalanyň ijazasy bilen kyýamat gününde günähkar ummatyň özi günähkar bolan jennet we dowzah wajyp bolan kowumlaryna şefaatçy bolup dowzahdan halas etmeklige halas bolmaklygyna wesile bolmaly. We ýa huffaz-y kiramlar, hafizin-i kiramlar 30 syfara Kuranyň özüni synasyna jaý edip we onuň özüne amal edip zindegisine tetbik beren hafiz-i kiramlar, kary Kuranlar bularyň özi hem magfur bolmaly. Bular hem Allah tebarek we taalaň ijazasy bilen öz ata-enelerine, kowum-hyşlaryna şefaatçy bolup, olaryň azapdan gutarmaklygyna sebäp bolmaly. Eziz jemagatlar, lekin bizlere bir howf Pygamber aleýhissalatu wessalam tarapyndan gelen, näme ol howf? Pygamber aleýhissalatu wessalam aýtdylar, Men tereke bi sünneti lem ýenel şefaati. Meniň sünnetimi terk eden adam, ol meniň şefaatyma nail bolup bilmez, ol meniň şefaatymy tapyp bilmez, meniň şefaatym ol adama ýetişmez. Pygamber aleýhissalatu wessalamyň sünnetine gaty mähkem bolmaly eziz jemagatlar. Hususan, şul wagtyň özünde sakgal Pygamber aleýhissalatu wessalam we tamam pygamberleriň sünneti bolan sünnet muakkat wajybyň mertebesine ýetip duran bir sünnet bolmaly eziz jemagatlar. Munuň özüne gaty mutewejji bolmaly. Her döwrüň özünde, her wagtyň özünde Yslamyň özüni, Yslamyň şoary bolan amallaryň özüni rşhand edip duran, istihza edip duran ynsanlar bolmaly. Onuň özüne hop mutewejjih etmelide. Eger bir jawan şul wagtyň özünde Pygamber aleýhissalatu wessalamyň sünnetini berjaý edeýin diýip sakgal gögermekçi bolsa, hamaha dostlaryndan, hamaha ýakynlaryndan onuň özüne öýle-beýle gep aýdan bolar, onuň özüni rşhand eden bolmaz. Lekin bir zat ýadymyzda bolmaly, Al ar haýrun minen nar. Ar nardan haýyrdyr, nardan ýagşydyr. Bu dünýada azrak gep eşitmek, azrak utanmak, azrak merdimiň hop oýle-beýle gepini eşitmeklik dowzahyň odundan haýyrdyr eziz jematlar. Şu jähetinden biz gaty mutewejji bolmaly. Pygamber aleýhissalatu wessalam sünnetine gaty mähkem bolmaly. Taýynki Pygamber aleýhissalatu wessalamyň şefaaty bize sizlere nesip bolar ýalak. Allah tebarek we taala biziň sizleri şonuň şeklilek ummaty üçin gözýaş döküp, ummaty üçin aglan, ummaty üçin dünýä we ahyretde köşş eden ahyrzaman pygamber Hezreti Muhammed Mustafa sallallahu aleýhi we sellemiň özüne ýagşy tarykada, hoş bolar tarykada, razy bolar tarykada ummat bolabilmek her bireklerimize nesip etsin we kyýamat gününde Pygamber aleýhissalatu wessalamyň şefaaty her bir eklemini nesip etsin. We bu dünýäde Allah tebarek we taala her bir eklemize towfik nesip etsin we merizlerimize şifa nesip etsin. Karzlar, karzdarlarymyza eda nesip etsin. Her bir müşkülaty bolan musulman doganlarymyza hal tarykyny özi asan eýlesin. Pygamber aleýhissalatu wessalamyň sünnetine iktidaan sözümi salam bilen halas edon. Essalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.